Bu mýagdaýla näl otyrdyň tagama. Bugun marafonumyň 15-nji güni. Häzir seret 15-nji güni ine balansymyzda 151 etip goýduk da dünne. Ine de dünkü zdjelkamyz. Короче, начали. Süýejimizi 30 sekundla goýýas. Minimumdan 1% dogry. Zdjelkamdan 1 minut dowam etjekdir. Tak. Ego situasiýa tapýan gelýän. Başlaýas. Bugün näme gelmeli? 151 bolsa 15-nji günimiz 155 barmaly nesibesi bugün. Video gydykkly boljakdyr şu näýse videoň soňuna düşündirjek zatlanma. Türkistan tema barada we TikTokda da doglanlar sorak berýär, başga soraklary jogap berýär. Indi garaşyň näme bir gowy situasiýa tapaýan gelýän. Короче, neştada girýärdir. Şu süýet ýapylsa girjek adam. Şu liniýany ak liniýadan ýokary geçmese bolýar şu süýeçler. Aşakda yapılsa aşağı aşağı. Gap bolly. Ýa-ni kaýdyşmy Allah. Ştada yapıldy şu süýeç, berde de açyldy. Znaç aşağı güýç wa diýdik-de şolla. Ine bu indikatorymyzdan aşağı şu ortak liniýadan geçdi aşağı. Bu indikatorymyzdan habar etdi. Aşağı görýär diýip. Görýärsiňizmi? Birinji zdjelkamyz şu. Birinji plusumyz ba. Men de 1% ödelim $1.53 cent. Ýene gowy situasiýa tapýan häzir gelýän. Bir valyutny parada oturýan näler inela şu wagt biz birinji zdjelkamyzy Britanski funt bilen Japonski ýene daşdyk da. Bunu aldy diýip ine gidip barýarlar, ýene de diýip ýene şoňa girmeliler. Başga ýerden gödleýän. Şu süýetçi ýaşyl ýapylsa girýän ştaýda menne. Sebebi näşil urwinen probit etmeliler. Näşil urwin probit edýär. Ýokaryp kalsa da. Indikatorymyz hem şunyaly ýaşylçyka kupit diýip ştaýdan. Bulom ýokarda ortak liniýadan periskadiýa i общий trendem ýokary barýar. I plus ine bul urwinimiz hem urwin saprotivleniýa diýilýär şoňa. Onam probit etip geçýär-de. Ştaýda men şey diýip atmetka goýaýyn, ştaýk gelende habar eder ýa-Allah, ine ştaýk gelende habar edýär. Başga ýere gidýär-nä özüne. Bu situasiýany da gözleginde men tapýan gelýän. Bu dimleýänimiz geldi, gitse goýdýan ýokary probit etse goýdýan görýärsiň. Näçe kasany, 1 kasany, 2 kasany, 3 kasany, 4-nji kasanyda şu wagtda ýokary gidesi gelip durdy bolyn. Indikatoruna çykdy bolyn probit edeni patwierdzad etmedi. Bize berkany gerek, şuň ýokarysynda, şu liniýanyň ýokarysynda berkany gerek da, süýeçiň. Riskowat edip görjek adyr şunu. Aşağı yapyldy. Ýene şu ten ba, owalamat aslında şu tenim. Görýärsiň näme bolup turýany. Näme diýip näme aýdýaňyz muňa bolýanda-da herede o. Bah, muno. Mune? 6 punkt. Bolýa. Ýöne aslında men birazçyk ýyrak girdim şoňa. Ýyrak girdim. Birazçyk garaşmalym ştaýda ýene girsek bolýar ştaýda. 1% edeýin. Aýo, şul süýeç halamy. Ne şuňa süýeç bolýar görýärmi? Iki tarabyna da ten we kölegesi bar, şuňla bilýärmi? Ortasynaky gowrasy kiçik bolýar. Neopredjelённость diýilýär şoňa. Nira gitjegem belli däl, 50-50 bolýar. Aslında analizimiz boýunça ştaýyn probit etdi diýen bolup ýokary gitmeli ýa-da ýokardan hem aşaklaryna güýç wa diýdigi bilýärmi? Iksem 50-50, iksem dogry ýa iksem ýalňyş diýdik-de şollaý bilýän. Görýän bolup durşuny. Opşan başga ýerden
Oja situatsiya tapýaslar. Ýaşyl ýapylsa şu aşakdan şunýaly indikator köpüýtip çyksa girýanadyr. Bulan periskalete opstranda ýokary gidip başlady ştaýdalar. Girýän aştaýda. Girdik. O ýerde açdyk, görýärdir näme bolýanyny. Bolly bunu almaý abi. Tamam. Dagon alalyň ştaýdalar. Inson qizdelkamyz. Nu ştaýda diýsem bärde alamdyk, dagonnany opsiýon. Şu targow sessiýamyň dowamında bir dagon, birinji dagon bolýarda. Ýene bir gowy situasiýa tapaýyn menne. Seredin ştaýda näme üçin girdim la indikatorlara seretmedim şu gedek. Ne ştaýda uruýna öňkü videomda gaýdyşmaly zerkalny bolýar. Zerkalny biziň bilişimize görä, ýa-ni videoda aýdyşyma görä, şeýdi probit etdi, birinji kasany bolýar, ne şol urwinlara 90-80% izne gidýär. Ulu güýçlerine. Soň ikinji, üçünjide ýene aşak geçibilýär, ol probit döwüp geçibilýär şu liniýany. Ýöne birinji gedek kasad edenne şol izne gidýär şolla. Men şu urwinler ýene bir gede gaýdan gowy ýanydim, näme targawat etme, şu urwinlere girmeni. Wagtyna ýetdim görýän, sebäbi şuňa men açyk bolýanlarym birinji gede geçip degýär, birinji näme kasany bolýar, retest diýilýär şoňa. Bu urwini diýär. Opşym, men pikirimçe 50-şe bardyk. Bolýar ýany. 10-njy günüme da o 50-şe bardyk, 150-şe netibeden boldy. Seredinni ýatladýan $100 başladyk bizler. $100 başladyk, 10 gün mundan günüde balansymyzyň üstüne 3% goýar. 1 ýyllyk marafonumuz 1 ýylyň içinde de näme bolýanyny görkezýär. 18 ýaşamadyklar ekranyň ýanyna aýrylsyn. Seret $4.848.000 bolýar 365-nji günne. Seret şu wagt men oturup näçe $4-5 etdim de, häme balansymyň üstüne aýana şu günne $141.000 etmeli. Ýöne maňa 4 million atlap pul nemelerini öýdemek gerek ýaly maňa. Bilýärmi? Ine men esas barasym gelýän hasabym ine şu $1.012.000 312-nji günne bolýar olamna. Ýöne insan kulun gözen ötürü $29.500 etmeli. Başka. Onun neştaýda ýapdyranlar 1 ýylda näçe 180 güne näçe 90 güne näçe. Opşam ertir inni netibedenden 160 barmaly 16-njy gün ertir netip boldy. Ýene ýa-ni videoň başynda aýtdym men size. Zelkamyň görkedeýin 400 zelka açdyk, 3 plus, 1 minus. 1 minus olanam näme? Ziýany ýok bide. Her gedek aýdyşmaýalyk dagon edip alias perikriwat edýär. Görýän ýanky diýişmaýaly bir kasanyada retestde ýokary uçdy bahasylar. Ýanky videoň başynda birde aýtjak diýdim-de, şu TikTokda rakdy oglunlar soraýar. Näçe gadan bolýar ýa ýene näme? Olanlar şu zady öwrenmäne başlaň ilkile. Pul gazanjak diýip gelseň, başda bilýän gireňde pul gazanjak, men ştaýdan pul ýatajak, million ýatajak diýsen. Bolmaýar, kim näme diýenim bolsa, yalan sözler, şol bolýar, şol million gazanýan gönýär, plança gazanýan diýseler. 1% dogurlap goýan ertire taýyn. Onuň näme diýjek bolýarna? Häzir şo bolanaga sen pul gazanmak üçin sen şu platforma girdin, Pocket Option'a girdin, balansyňy doldurdyň, zat etdiň dänim.
girdin olan bolanokmy? Bilenmi bolman sen pulun gidirýän sliwad edýänmi? O depressiýa girýän, o yaman nerwes sollay. Hiç tada gyzygyň bolmaýar, ýene hiç tada gyzyklanan ok, ýeneden ok. Как будто sen nadra hiç tada başarmayan adam ýalap bolýan, öz için özüň gürledýän, bilenmi? Çoňçyn aýdýan oglanlar. Bu binarny auksion. Bu platformada targawat etjek bolsaň, birinji açar spisekde birinji psihologiýa girýärler. Özüňi psihikany kelläňi kontrol etmän başarmaly. Ştaýda. Özüň bilen görüşýän bärdeler. Ansatyalykdyr daşyndan seretmäni intek için zadyny gören ok da sen öwrenen ok bolup geçýän zatlar. Daşyndan seretmäni ansatyalyk. Ýöne şunýalyk 3-4 delkan içinde, mysal üçin aýny 3-4 delkan içinde şuň planyny yapmak üçin 4-5 ýyl, 3 ýyl, kimi 1 ýyl, kimi 6 ay öwrenip gezýän diňe. Zubride dällep öwreninçän şo derejä baran ok sen diňe gidirip gedersiň puluňa. Şoňçynam şo datlar pikirlerin o barada da men Telegram gruppamda öwredip geçýän. Dün täze kanal açtım. Naviçoklar üçin, täze nollan başlayanlar üçin başga kanal açtım. Öz kanalymda asnawnoym diňe bul şol näme üçin? Marafon üçin. $100 milyona diýipler. Ýöne naviçoklar täze öwrenjek bolýanlar köp bolansoň men öwredilýän kanal açtım da Abuçay şu kanal açtım. Toraq zat, kommentar zat näme köp ýazyşyplar edip kösem görmän bilýän şu gruppa gelýäňiz hemme peýdal zatlaryňyzdan tapýaňyz sebäbi o taýda da dün birinji videony goýdum. Ol şu platforma barada tanıştyryp geçdim. Pocket optionlardalar. Prosto funksiyonlaryny nämeden-de näme bolýar, zat şu zatlary. Täzeki gelenlere de aýdýan kanalyma da geçip bilersiňiz. Telegram kanalyma ýakyn wagtda premay efirde şunýalyk targawat etjek. Targawat edip näme soragyňyzdan bolsa şo taýda berýäňiz, şo taýda jogap berýän. Liboy soragyňyzda indikatorlaryň nastroykasy, indikatorlaryň atlary, time frame, näme gap, ýene chain, switchler, ýaman köp zatlar bar bilmeli zatlaryňyz. Telegram gruppada hemme adam bolýar. Давайте, братвала. Ertir görüşýäs, nesip bolsa 16-njy günümizde. Давайте, sag bolun.